Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň habar bermegine görä Türkmenistan häkimetler koronavirus keseliniň ýurtda ýaýramagynyň öňüni almak babatyna resmi derejede oglan etmezden käbir çäreleri görýär. Türkmenistanyň döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynaky bir çeşmäniň anonim şertde beren maglumatlaryna görä häkimetler ýurt boýunça orta mekdeplerde häzirki wagtda dowam edýän dinjalşy 6 aprele çenli uzatmagy ara alyp maslahatlaşýarlar. Türkmenistanyň umum bilim berýän orta mekteplerinde okuwçylar okuw ýylynyň 3-nji çäreginiň tamamlanmagy bilen mart aýynyň 3-nji 10 günlügine diň jalşa goýberýärler. Ýurtdan gowuşýan maglumatlara görä häkimetler ýokunç keseliň fonuny ýygnançyklaryň öňüni almak maksady bilen raýatlaryň şahsy durmuşynyň degişli köpçülik çärelerini gadagan edýär. 1 aprelden başlap ähli toý çäreleri we sadakalary ýatyrylýar diýip habarçymyz 30 martda ýurt içinden habar berdi. Hökümet resmileri we döwlet emeldarlary bu çäreleri boýunça Türkmenistanyň döwlet media we medeniýet serişdelerine çykyş etmeýär. Şol bir wagtyň özünde ýurdun käbir etraplaryny we daýhan birleşiklerini ýerli lukmanlar 23 martdan bäri ilat arasyna aksalin melhemini paýlaýar. Lukmançylyk maslahatlaryna görä gripden gorunmak üçin buruna çalynýan bu dermanyň koronavirusy garşy täsiri ılmy taýdan suud edilmedi. Halaç etrawynyň Halaç, Ajy we Suruh atly owalaryna hemde Magdany şäherçetiniň lukmançylyk nokotlaryny lukmanlar we felşirler her daýhan birleşigi 3 gutu aksalin gelini paýlamagy borçly edildi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Onun maglumatlaryna görä awdalýan owa lukmançylyk nokotlarynyň her haýsy 5-6 müň ilatly owalary we daýhan birleşikleri hyzmat edýär. Owa lukmanlary bary ýogy 2-3 gutu aksalini müňläp adama nädip ýetirmelidigini alady edýär diýip habarçymyz aýtdy. Onun maglumatlaryna görä käbir owa lukmançylyk nokotlaryny burnu çalynýan aksalin medisina işgärleriniň öz hasaplaryna satyn aldyrylýar. Häkimetleriň aksalin talaplary bilen bir hatarda onuň bahasy hem ýokurlany. 10 manatlyk aksalin 45 manada çykdy diýip habarçymyz aýdýar. Ol ýokunç keselleri garşy zerur bolan beýleki lukmançylyk serişdeleriň lewapdaky üpçünçülük ýagdaýy bilen gyzyklany. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä dermanhanalarda antiseptik gel bir saparlyk medisina ellikleri hemde maska tapdyrmaýar. Spirt 7 manatdan 15-20 manada gymmatlady. Martyň ortalaryna döwlet başlygynyň ýokunç keselleri garşy ýüzärlik tütüdip göreşmegi maslahat bermeginden soň habarçymyzyň maglumatlaryna görä onuň bahasy lewabyň kerki we köýtünag etraplaryny häzirki wagtda 20 manada çykdy. Virusyň ýaýramagynyň öňüni almak bilen baglylykda Türkmenistany raýatlaryň bir vilayetden başga vilayete gidip gelmegi resmi taýdan 20 martdan başlap çäklendirilipdi. Seýahat etmäge hukugy bolan raýatlardan saglyk kepilnamasy talap edilýär. Habarçylarymyz bu çäklendirmeleriň etraplaryň arasynaky hereketi hem degişlidigini habar berýärler. Lewapda etraplaryň arasyna hereket etmek üçin saglyk spravkasy 400 manat. Onu almak üçin uly nowatlar bar diýip lewaply habarçymyz aýtdy. Lewabyň dermanhanalarına medisina ellikleri, maskalar hemde antiseptik geller tapdyrmaýan wagty habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ýurt boýunça hassahanalarda lukmanlar üçin ýörüýti geyimler hem ýetmezçilik edýär. Lukmanlaryň ähtiýaç ýörüýti lukmançylyk geyimleri ýok. Käbir hassahanalar ýörüýti lukmançylyk geyimlerini sargap başlady. Olar geyimleri öz hasaplaryna satyn almaly diýip beýleki bir habarçymyz anonim şertde ýurt içinden habar berdi. Türkmenistanyň şu wagt içinde koronavirus hassasy resmi derejede hasaba alınmady. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri şu wagt içinde çogurlygynyň ýokunç keselleri hassahanasyna azyndan 2 adamny Azerbaýjanyň Türkmenistana baran azyndan 10 ýolagçyda koronavirusyň anyklanyny İran bilen terhetleşen ýetirek etrawyna hemde Balkanyň administrativ merkezine koronavirusyň ýüze çykyp başlanyny habar berdiler.